Şu günler Lewap welaýatynyň Farab, Darganaty we Däne etraplaryna şeýle-de Serhet ýaky etraplarda koronawirusa garşy dezinfeksiýa işleri alınıp barylýar. Bu işlere döwlet arassaçylyk we kesellerin ýaýramagyna garşy göreşmek gullugynyň işgärlerinden daşgary büdjet işgärleri mejburi çekilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä häkimetler dezinfeksiýa işlerini uçurlardan we saglyk işgärlerinden peýdalanýar. Ýöne büdjet işgärleri hem derman sepmek işlerine mejburi çekilýär. Hepdeniň başlaryna Farab etrawynyň 1-nji, 3-nji, 4-nji we 5-nji çağlar baglarynyň ähli işçileri derman sepmek işlerini çekilipdir. Darganaty etrawyna bolsa arçynlyklaryň hem-de orta mekdepleriň işgärleri derman sepmek işlerini çekilipdir. Şaýatlary görä büdjet işgärleri arkalarına derman tepici enjamlary asyp köçeleri himiýa serişdeleri bilen dezinfeksiýa edýärler. Käbir sewitlerde yerli häkimetleri habarçymyzyň maglumatlaryna görä dezinfeksiýa işlerini girdeji çeşmesine öwürmäge synanýarlar. Azatlygyň habarçysy dezinfeksiýa işlerini ulanylýan xlor ergini üçin büdjet işgärlerinden 50 manat meşburyny pul ýonalandygyny şaýatlyk edýär. Türkmen häkimetleri mundan öldürli maksatlar bilen şol sany tebigaty goramak üçin, edara kärhanalarda prezidentiň portretlerini çalışmak üçin, tigir satyn almak üçin we başga-da ençeme bahanalar bilen büdjet işgärlerinden pul ýognady. Xlor ergin üçin adam başyna 50 manat ýognalýar. Ýöne şol bir wagtyň özüne birnäçe büdjet işgäri dezinfeksiýa işlerinden halas bolmak üçin öz ýol başlaryna 50 manat meşburyny para berenliklerini aýdýarlar. Para we mezburi zähmetiň dezinfeksiýa işlerinde aralaşmagy käbir büdjet işgärlerini oýlandyrýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolan büdjet işgärleri keselçiligiň giň ýaryan mahaly emeldarlaryň para almak we ilatdan pul toplamak işleri bilen meşgullanmagyny özleriniň geň alýanlyklaryna aýdýarlar. Türkmen häkimetleriniň gaýtadan güýçlendirýän dezinfeksiýa işleri ýurdun günnägör sebitlerini koronavirus alamatly keselçiligiň görülýänligi barada habarlaryň ýygyny geçirilýär. Habarçymyz Lewapda hastahanalaryň ýokunç keseli bilen keselleýän näsaglardan dolanyny, ýokunçluklar bilen baglylykda Farab etrawynyň iýulyň ortalaryna daşynyň baglanynyny habar berdiler. Türkmenistanda mundan ozalan pandemiýanyň ilkinji aýlaryna geçirilen dezinfeksiýa işlerini uçurlardan peýdalanyldy. Ýöne asmandan sepilen derman yerli ilaty alada goýdy. Howa arkaly geçirilen dezinfeksiýa işlerinden soň ýurdun günnägör sebitlerini ýyry we ýogyň şahly mallaryň arasyna ýüze çykan keselçilik barada habar berildi. Geçen tömüz Türkmenistanyň döwlet ýeçiligine telewizionyasy an 2 kysymly ýeňil uçurlaryň ýurdun Iran bilen serhetleşen sebitlerini howa arkaly amalaşdyrýan dezinfeksiýa işleri barada video reportajlary tomoşaçylaryň dikkatyna getirdi. Ýöne döwlet medeniýeti Lewapda arkasyna derman tepici enjamlary asyp köçeleri himiýa serişdeleri bilen dezinfeksiýa edýän çağlar baglarynyň mekdepleriň işgärleri dezinfeksiýadan gaçmak üçin öz ýol başlaryna para bermäge mejbur galýan büdjet işgärleri barada habar bermeýär.